Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 20 oktýabrda Owganistana bardy. Bu ýerde ol Toph, ýagny Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň Owganistanyň çägindäki böleginde kevşirleýiş işlerine başlamaga badalga berdi. Bu aralykda uly Berdimuhammedowyň bu sapar döwründe Mari welaýatynyň serhet ýaka sebitlerinde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Internet üpçünçüligi tas düýbinden kesildi. Türkmen medeniýetine görä Aşgabatdan Mara uçorda gelen uly Berdimuhammedow soňra dik uçorda Tagtawazar etrawynyň Serhedabad şäherine bardy. Bu yerden Avtolowda Owganistanyň Herat welaýatynyň Rabat Sangi etrawynyň çäginde alınıp barylýan guruluşyk meýdançasyna bardy. Bu yerde Berdimuhammedow Owganistanyň Taliban tarapyndan dolandyrylýan hökümetiniň wekilleri, şol sanda ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysady meseleler boýunça ornwasary Abdulgani Baradar bilen duşuşdy. Bugün Tophuň uzunlygy 153 kilometr bolan arkadagyň ak ýoly bilen atlandyrylýan Serhedabad Herat gaz geçirjesiniň Owganistanyň Herat welaýatyna barýan nowatdaky tapgyryny dowam etdirmek işleriniň şaýady bolýar diýilip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Şeýle hem habarda Berdimuhammedowyň bu gaz geçirjiniň Herat welaýatyna barýan böleginiň kevşirleýiş işlerine başlamaga ak pata berendigi we şol pursat gaz geçirjiniň nowatdaky tapgyrynyň guruluşyna girişlendigi we toý sadakasynyň berilendigi bellenilýär. Bu geçirjiniň şeýle hem Serhedabad Herat optiki süýümli aragatnaşyk geçirjesiniň, Turgundy demir ýol bekediniň guru portunda ammarlar toplumynyň, Turgundy Herat demir ýolunyň birinji tapgyrynyň Turgundy Sanavar böleginiň guruluşyk işlerini 2024-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda badalga berildi. Uly Berdimuhammedow Toph'a ilkinji bolup goldan döwletleriň biriniň hem Amerikanyň Birleşen Ştatlary bolup durýandygyny aýdyp, bu gaz geçirji taslamasyny goldaýandygy üçin ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump'a tüýs ýürekden minnetdarlyk hem bildirdi. Berdimuhammedowyň bu çykyşy Iragyň Eýranyň üstünden aljak türkmen gazy üçin ABC ruhsatyny alyp bilmändige baradaky habardan bir ay çemesi soňa gabat geldi. Uzunlygy 1814 kilometr çemesi boljak Toph taslamasy Türkmenistanyň galkynyş gaz käninden gözbaş alyp ýylda 33 milliard kub metre barabar türkmen gazyny Owganistanyň üstü bilen Pakistana we Hindistana iýermegi gözüňünde tutýar. Ýanyç serişdelerine baý Türkmenistan onlarça ýyl bäri eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak taýdanlarynyň çäklerinde Günorta Aziýa ýurtlaryna uly möçürde gaz iýermegi maksat edinýän Toph taslamasyny ileri sürüp gelýär. Ýöne bu sebitde wagtal möwjalýan dartgynlyklar, şeýle hem howpsuzlyk we maliýe meseleleri taslamanyň geljegi barada soraw döredip gelýär. Owganistanda geçirilen dawaradan soň şol güni uly Berdimuhammedow ilki dukçarda Mari şäherine we bu ýerden hem uçorda Aşgabada bardy. Bu aralykda uly Berdimuhammedowyň bu sapary döwründe serhet ýaka Maryda esasanam Serhedabadda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Internet üpçünçüligi tas düýbinden kesildi. 5 vilayetden hukuk goruýjylar köpçüliklen Serhedabada getirildi. Şeýle-de harby etgerleriň tany hem artdyryldy. Beýleki vilayetlerde gulluk borcuny ýerine ýetirip ýören harby etgerler we ofitserleri hem perewot diýilip köpçüliklen Serhedabada getirildi. Dip welaýatyň harby bölümleriniň birindäki ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Harby ofitserleriň bir näçesiniň anonimlik şertinde sebitdäki habarçymyda aýtmagyna görä, beýleki welaýatlardan harbylaryň we esirleriň getirilmegi bilen bagly ýagdaýlar mundan ozal hem bolýardy. Ýöne edil häzirki ýaly giň germe eýe bolmandy. Serhet howpsuzlygyna hem bu derejede berk gözükçülük edilmezdi. Serhet ýakalary hem uly gorok astyna alynıp howpsuzlyk güýçlendirildi. Dip marly harby ofitser aýtdy. Sebitde raýatlary gözükçülük hem ýokarlandyryldy. Bu işler howpsuzlyk işärleri bilen bir hatarda polisiýa işärler tarapyndan amal edildi. Uly ýükloglar ýoly tön etrafyndan Serhedabada tarap goýberilmän saklandy. Adaty mal bakýan raýatlar hem saklanyp, olardan öz şahsy pasportyny görkezmek talap edildi diýip harby ofitser belledi. Mundan başga sebitde harbylara gözükçülük hem güýçlendirildi. Soňky bir näçe güniň dowamında olaryň el telefonlary wagtal duýdansyz barlandy. Harbylaryň köpüsi internetden peýdalanyp, surat ýa-da video ýazgy edip bolmaýan ýöneköy knopkaly telefonlary ulanyp başlady.
Dip harwa ofitser belledi. Azatlyk Uly Berdimuhammedowyň sapary we munyň ilata ýetiren täsirleri barada Marynyň değişli häkimetlerinden şol sanda Serhidawadyň häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda harwa ofitserleriň enşimesi soňky günlerde sebitde çörek ýetmezçiliginiň güýçlenendigini hem aýtdy. Harby bölümleriň naharhanalaryna çörek gurman soň köp esker naharlaryny çöreksiz iýmeli bolýar. Dip harwa ofitser belledi. Aşgabat şäherine we Ahal welaýatyna Türkmenistanyň beýleki welaýatlarinden bolan araýatlaryň gozgulmaýan emlek satyn almagy görnüşinden doly gadagan edileni meňdeýär diýip Azatlygyň habarçysy öz çeşmelerini salgylanyp habar berýär. Ýöne ýurt maglumat üçin ýapyk bolan soň baýdylýany resmi ýagdaýda ne tasdikladyp, ne inkar etdirip bolýar. Sewitlerde ýaşaýan raýatlar Türkmen paýtagtyndan gozgulmaýan emlek satyn almak mümkinçiligini mundan 5 ýyl çemesi odal ýetirdiler diýip Azatlygyň çeşmesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, beýleki welaýatlardan bolan adamlar şondan soň hem Akbuğday we Göktepe etraplarynyň çägirinden satyn alan jaýlaryny öz adyna resmileşdirip bilýärdiler. 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap başga welaýatlardan bolan adamlara adag zalan iki etrapdan, Aşgabada bolay etraplardan hem jaý almak gadagan edildi. Diňe tezen we Behirden etraplarından jaý satyn alan raýatlaryň emleklerini öz adyna resmileşdirmegine ruhsat berildi. Ýöne 1-nji ýardan başlap bu sewitlerde hem başga welaýatlardan gelenleriň gozgulmaýan emlek satyn almagy gadagan edildi. Inniden öýlek Aşgabatda Ahal welaýatynyň hiç bir etrabyna beýleki welaýatlaryň adamlarynyň jaý satyn almagyna ruhsat berilmeýär diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýöne çeşmeler bu gadaganlygyň resmi kağız ýüzündäki düşündürüşini görkezip bilmeýärler. Mundan başga çeşmeler paýtagtda propiska ýaşaýan ýerine ýazgy etdirmegiň bürokratiýa sebäpli tassan mümkin näligini öňe sürýärler. Özüni Balkanawatly Kerwen diýip tanadan 45 ýaşly erkek 20 ýyla golay öň Aşgabat şäheriniň bir ýaşaýjysyna öýlenip, kanuny esasda bile ýaşap, 4 çagany bilelikde terbiýelep gelýändigini, ýöne şäher häkimliginiň ýazga durmak baradaky arzusyny şu wagtda çenlik hem kanagatlandyrmaýandygyny görüň berdi. İlki Zakystan geçip wagtly ýazga duranyňa 5 ýyl bolmaly diýdiler. Soň bolsa durly bahanalar bilen tüýräp ýyda çykyp başladylar. 15 ýyl mundan öň propiska üçin $30,000 para hem soradylar. Pulum bolman soň men häkimlik işgärleriniň soran parasyny berip bilmedim. Häzir bolsa paýtagtda $100,000 bilen ýazga durup boljakdygyny aýdyp habar uradýarlar. Deyip söhbetdeşimiz Kazakstanyň, Özbegistanyň, Azerbaýjanyň beýleki ýurtlardan gelip işleýän adamlaryň hem jaý, emlek satyn alyp bilýändigini, bu hil çäklendirmeleriň diňe Türkmenistanyna bardygyny aýdyp berenni. Sosial ulgamlarda pikirini aýdýan türkmen ýaşlary hem ýurtdaky esasy, kanun taýdan düşündirilmeýän çäklendirmelerden nägileliklerini gaýta-gaýta dile getirýärler. Emma resmi Aşgabat bu çäklendirmeleriň näme üçin giridilýändigini aýtmaýar. Azatlygyň çeşmeleri Aşgabatda, Göktepe'de we Änegde täze gurulýan jaýlaryň köp böleginiň boş, ulanylmagan duranlygyny aýdýarlar. Raýatlaryň gozulmaýan emlek satyn almak, resmi ýazga durmak hukugyny dikeldip, adamlara öz saýlan ýerlerinde ýaşamagy ruhsat berilse, ýurtdaky guruluşyk biznesine, ýurdun ykdysadyetine uly goşont goşulardy. Giden gymmatbaha deshalar pudoklaryň we häkimlikleriň hasabynda boşdur. Olary satyn alýan adam ýok. Deyip ýurtdaky gadaganlyk bolanok siýasatynyň berkidilýändigini ýene bir ýaşaýjy tasdik etdi. Onuň sözlerine görä, gurulýan jaýlar diňe owadanlyk, belek üçin gurulýany meňdeýär. Azatlygyň bir söhbetdeşi döwlet terişlerine gurulan jaýlaryň, beýleki desgalaryň netijeli ulanylmagy, özüne ödemegi barada ikinji prezident döwrüne bir kedek edilen gurulmaryň soň ýatdan çykyp galanlygyny, bu ýagdaýda döwletiň büdjet işgärlerine aýlyk haklaryny wagtynda berip bilmezliginiň asla geň dälligini aýtdy. Şeýle-de
Sevit ýaşaýjylary welayat etraf ýerlerini guruply adamlar üçin goly ýuky maskalylar üçin ýokary amatlykly ýa-da el ýeterli wakadan satyp boljak jaýlaryň ýeterlik gurulmaýanlygyny aýdýarlar. Egerde velayetlerin guruply adamlaryna Aşgabatdan we Ahal velayetyndan zat atyn almaga kanuny mümkinçilik döredilse, bir kanun çäklendirmeler aradan aýrylsa, velayetlerdäki jaý etmezçilik problemasynyň hiç bolmanda bir bölegi çözülerdi. Deyip Balkanly söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň sözlerine görä, Gurbanguly Berdimuhammedow prezident bolup wezipesini gowy ornaşandan soň Aşgabat şäherine welayet belgili awtologlaryň girmegini gadagan etdi. Raýatlaryň hereket azatlyklaryny çäklendirdi. Bayramçylyk günlerini welayetlaryň adamlaryny şäherden kovup çykardýar. Aýrylykda gürleşilen ýaşaýjylaryň pikirini görä, bu gadaganlyklar raýatlaryň hereket azatlygynyň ýygyderli we dowamly çäklendirilmegi ýurtdaky howpsuzlyk aladalary, hususan bir maşgalanyň howpsuzlygyny öpçün etmek bilen bagly bolup görünýär. Azatlyk ýurtdaky maglumat ýapyklygy sebäpli ilatyň hereket azatlygyny, emlak edilmek hukuklaryny girdilýän çäklendirmeleriň ýurtdaky howpsuzlyk aladalary bilen baglylygy därligi barada resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda yglan edilen duşuň ýygy süýsüriljakdygyna çalym edýär. Muňa iki ýurduň baş diplomatlarynyň taýýarlyk gepleşikleriniň bökdemegi sebäp boldy. CNN 21 oktýabrda Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio bilen Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň arasyndaky gepleşikleriň ýygy süýsürilendigini habar berdi. Munun ýa-ni Russiýanyň daşary işler ministriniň orunbasary munun hatda meýilleşdirilmändigini aýtdy. Lalasylmadyk bir zady ýygy süýsürmek mümkin däl. Günwataryň käbir çeşmeleri dünýäme ýazan bolsalar biz muny tasdik etmeýäris. Şeýle aratnaşyk boýunça wagt ýa-da ýer barada umuman lalasygymyz ýokdy diýip RIA Novosti Rus resmiýetiniň sözlerini getirdi. Trump bilen Putiniň Budapeştdaky samiti baradaky pikir 17 oktýabrdaky telefon söhbetdeşliginde orta atylypdy. Sondan soň gepleşiklere ýol açmak üçin Rubio bilen Lavrowyň öňünden duşuşmagyna garaşylýardy. Amerikanyň döwlet departamenti 20 oktýabrda Lavrowyň Rubio bilen telefon arkaly gepleşik geçirendigini tasdiklady. Russiýanyň daşary siýasat idarasy söhbetdeşligi konstruktiw diýip häsiýetlendirdi. Döwlet departamenti bolsa beýanatynda Rubio'nun geljekdäki gatnaşyklaryň prezident Trump'ın garaşyna laýyklykda Russiýa-Ukraina uruşyny durnukly çözüp getirmek uğrunda Moskwa bilen Washingtonyň hyzmatdaşlygyny ilerletmek üçin mümkinçilik bolup durýandygyny nyktandygyny aýtdy. Trump 20 oktýabrda urusy betetmek boýunça Russiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky lalaşyga gelmek tinançyklarynyň dowam edýändigini we lalaşyk gazanylmasa netijeleriniň agyr boljakdygyny duýdurdy. Biz henizem urusy toktatmak boýunça lalaşyk taýýarlanmak prosesinde. Bu başa barta ajaýyp bolar. Bolmasa da köp adam gaty agyr tölegi töler diýip Trump aktamda Awstraliýanyň premier ministri Anthony Albanese bilen geçiren duşugynyň dowamynda aýtdy. Geçen hepde Trump Ukrainada o gatyslyklary toktatmak uğrundaky tagallalaryny güýçlendirip Putin bilen telefon arkaly gürleşdi we aktamda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duşuşdy. Zelenski bilen geçirilen gepleşikleriň aglawa anyk netijesi tamamlanandygyna meňzeýär. Zelenski hemde Ýewropa bileşiginiň ýokary derejeler etmeýleri Putiniň urusy tamamlamak meýillerini soraga alýarlar we bu garaşlaryna ýene bir gezek ünsü çekip 21 oktýabrda bilelikdäki beýanat çap etdiler. Muňa garamazdan Zelenski Wengriýanyň paýtagtynda paraçylyk gepleşiklerine gatnaşmaga taýýardygyny ma'lum etdi. Bu aralykda Wengriýa samit boýunça meýilnamalaryny öňe ilerletmegini dowam etdirýäne çalym edýär. Ýurduň daşary işler ministri Budapeştdaky briefingde 21 oktýabrda Washingtony tapar etjekdigini ma'lum etdi. Ýöne siýasat barada jikme-jik maglumat bermedi.
diplomatik çeşmeler Azatlyk Radiosyna NATO'nun baş sekretary Mark Rutte'nin hem 22-nji oktýabrda Washingtona uramagynyň ähtimaldygyny aýtdylar. Zelenski sosial ulgamlarda şu hepdäniň dowamında Ýewropada köp duşuklaryň we gepleşikleriň geçiriljekdigini aýtdy. Metbuat habarlaryna görä, ol 24-nji oktýabrda Londona tapar eder we şol ýerde geçiriljek Ukrainanyň 20-den gowrak günwatar ýaranyny birleşdirýän meýli ýurtlaryň koalisiýasynyň maslahatyna gatnaşar.